Ahliňize salam. Bu dersimizde sözlükleri ulanma arkaly, dictionaries ulanyp biz sadece bir kontakt programmasy ýazmakçy, ýani belli bir kişileriň maglumatlary bolan, ýani şahsy maglumatlar programmasy diýip bileriz. Görelim näde ýazylýar. Meselem, biz ilk näme etmeli bolýar? Onuň üçin etmeli işimiz belli bir kontakt, ýani belli bir maglumat bazasy töretmeli bolýar. Onuň üçin de ýani adamyň atlary ýa-da meselem e-mailler, el nomerler, iş nomerler, adresler bolupdylar. Şolar ýani bir sözlük töretmeli bolýar. Onu sözüň içinde töredýäs. Nädip töredilişini geçen derste gördik. Şoň üçin men meselem adyan näme diýin? Kişiler diýin meselem. Adamlar ýani kişiler diýin. Näme bolsun? Bir sözlük bolsun. Sözüň içinde men indi meselem iki sany adamyň adyny ulanjak. Birisi meselem Murat bolsun. Murat diýip bir adam bir şo ýerde bir element töretdim. Muradyň içinde maglumatlar bolmaly. Ýani şol Murad adly kiýe biz value ýükleýäs, ýani şoň içine maglumatlar ýükleýäs. Nähil maglumatlar bolsun, onam täze bir sözlük taçýas elbetde. Näme diýäs? Meselem nämesi bolsun? Nomer diýelim meselem. Nomer diýildiňi. Muň içine integer'da ýazyp bilýäs meselem näçe bolsun? 65, 45, 75, 85 bolsun meselem nomeri. Oturup goýan ikinji bir maglumat ýazasym gelýär. Şo Murad adly kişiniň maglumatyny näme bolsun? Meselem e-mail bolsun. E-mail ýazýas. Ol elbetde string bolar. E-mail meselem murat@gmail.com bolsun. Bu näden geldi? Şular ýany bolsun. Ýene bir zat ýazalyň. O näme bolsun? Meselem başga näme bolup biler? Adres bolup biler. Adres diýäs. Ya da salgy diýelim şuna, salgy näçe bolsun? Salgy. Salgysy nere bolsun meselem? Diýelim 85-85-nji öý. Haýsy köçe bolsun? Meselem diýelim bir köçe Gündoğar. Gündoğar köçe. Meselem Astana Baba Oba Lebap velayet diýelim ýeterli. Şular ýany bolsun. Endi men Murad adly bir kişini töretdim we şoň içinde de 3 tane maglumat goýdum. Nomeri, e-maili we salgysy. Endi men ýene bir kişi töredeýin. İkinji kişimiz bolsun kontaktda. İkinji adam ady näme bolsun meselem? Aman bolsun. İçinde muň içinde de şo bir zatlar bolsun. Meselem meňzeş zatlar goýalım. Nomer, e-mail we adres bolsun. Şoň üçin näme diýelim? Şey dip goýalım. Biraz gowrak bolmak üçin muny elbetde öňe süýşürip bileriz. Şular ýany edip. Endi nomeryny ýetkedelim meselem munyň näme bolsun? Başgarak bir zat ýazalyň meselem 993 bir zat bolsun. E-mail näme bolsun? Meselem bu ýere Yahoo bolsun. Yahoo bolsun. Bulam näme bolsun? Aman bolun üçin meselem Amanoğlu bolsun. Amanoğlu@yahoo.com. Adres näme bolsun? Daşoğuz velayet bolsun. Meselem Boldum Saz diýip bir ýer bar diýen. Boldum Saz bolsun. Köçen ýer bolsun. Gündoğar däldi. Demirgazyk bolsun. Daşoğuz Demirgazyk da bolýar. 85 däldi. Bulam meselem 67 bolsun. Şular ýany etdim. Men indi kişiler atly bir kontakt töretdim. İçinde näme bar? 2 tane kişi bar. Murat we Aman. Olaň nämeler bar? Nomeri, e-mail we salgysy bar. Indi men şunu göreýin. Şular ýany bir zat içinden töredildim. Print kişiler diýen. Şunu print edip görsem näme çykarar? Ene Murat, nomer, e-mail, adres garaz uzun bir dictionary edip çykardy we içinde ene amanatly key value'mizin içinde ene şu value'lar bar. Murat, nomer, e-mail ýa-da beýleki zatlar. Umumyň biz kişiler atly sözlüğümüz ýa-da kontaktymyzy töretdik. Indi näme bolsun? Biz şular ýany bir zat etmek isleýär. Bizim indi şu kişiler atly bazamyz bar, şoň üçin biz
bir maglumat gözlemeli. Meselem bize aýtýar, kimi gözleýän, meselem Murat ýa-da Aman ýa-da şonu gözleýän adamy soraýar. O gözleýän adamyny tapan soň bize şonuň nämesini soraýar, nomeryny, e-mail salgysyny şonu soraýar. Biz ine meselem salgysyny soraýar diýip ýazsak, bize şonuň salgysyny çykaryp bersin. Şular ýa bir programma düzenin. Onuň üçin başda näme edelim? Öňkü programmalarymyzda edişimiz ýaly bir menü döredelim. Menümüz bolsun. 3 tane goşadyrna koysam men aşağıdan ýazyp bilýärdim. Meselem aýtsam 1'e bassa, ine şu 1'e bassa, 1 ýazylyň, näme çykarsyn? Gözlek diýsin meselem, şo gözlesin 1'e basanda. 2'e bassa näme etsin? 2'e bassa näme çyksyn meselem, çykyş bolsun. Ve while loop'un içinde ýazar bulary. Yani her 1'e basanda gözler, eger 2'e bassa loop durar. Şoň üçin menüni goýduk. Indi meselem onuň üçin yani diňe bir gezeklik gözlemir, biz bir zat tapsak, ondan başga bir zat gözläp bileriz. Onuň üçin while loop'uny ulanýas. Programmanyň izgiderligi işlemek üçin while näme diýäs? True diýäs. Haçanda şu programma dogry işläp durmakdy, ýalňyşlyk ýok bolsa. Nämesin? Başda bize menüni çykarsyn ekrana. İlk menü görkezsin. Print edelim menü. Ondan soň bizden näme diýsin? Menüni çykardığında şu 1 we 2'ni çykardığında biz 1 we 2'ni girizmeli, 1 ýa-da 2'ni. Girizmek üçin näme ulanýas? Ulanjydan datany almak üçin saýlajak zadyny almak üçin input ulanýas. Onda näme diýäs? Saýla diýip bir üýtgeýji döredelim meselem. Şu näme bolsun? Input bolsun. Meselem input diýelim näme? Menüden saýlan diýsin. Ve bir şu näme etýärdi? New line, yani aşağı düşýär. Bir aşağı düşdün. Bize sorandan soň onu görersiz häzir. Indi nämesin? Eger biz saýlan zadymyz meselem, indi biz näme ýazsak şu saýla adly üýtgejinin içine girýär şo. Meselem biz 1 ýazsak şu ýerde 1 deňdir bolýar saýla. Eger saýla meselem diýelim 1 bolsa, saýla eger 1 deň bolsa, bizim ýazan zadymyz. Hop, if unuttuk. If diýär. Eger saýla 1 deň bolsa, ýani biz 1 saýlasak, nämesin? Ve if'de näme ulanýardyk? 2 deňdir ulanýardyk. If saýla deňdir 1, saýla 1 deň bolsa nämesin? Meselem bize şol gözleýän adamymyzyň adyny sorasyn. Meselem biz 1'e basamyzda ilk gözlejek zadymyz gözleýän kontaktda gözleýän kişimiziň ady. Ine şu ýerden bir ad sorasyn. Biz şu ady ýazsak, ondan soň bize nomer, e-mail ýa-da näme soraýan bolsa şonu sorasyn. Onda näme etýäs? Biz şu ady almaly ilki adlary. Onu näde bolýas? Şu ýerde adlar näme bolupdy? Ki. Ine kişiler adly sözüňiziň içinde adlar näme? Murat we Aman ki. Onda näme etýär? Biz şu kileri almaly aýryp. Onda näme edýäs? Meselem adlar diýelim. Adlarymyz näme bolupdy şu ýerde? Kontakt kişiler. Kişileriň nämesi? Kileri. Kişiler ki diýsek, indi adlarymyz nämeden? Kiler näme şu ýerde? Murat we Aman. Onda adlar nämeden? Adlarymyz Murat we Aman eden. Indi aldyk. If saýla deňdir 1, indi 1 deň bolsa näme sorasyn? Adlar sorasyn, näme diýsin? Ulanjydan ad girizmegini sorasyn. Meselem ad giriz diýelim, bir üýtgeýji bolsun deňdir. Input diýelim. Näme diýsin? Gözleýän kişiniziň ady diýsin meselem. Gözleýän kişiniziň adyny ýazyň diýsin meselem. Input aldy, indi ad girize girýär şu. Indi gözleýän kişimiz ýöne. Biz şu adlaryň içinde bolmasa, ýani gözleýän kişimiz Murat we Amandan başga adam bolupdylar. Şoň üçin if ulanmaly bolýar ýendem. Eger if diýäs, ad giriz, indi bu ýazan adymyz şu ad girize geçýär. Eger şol adlaryň içinde bolsa, ýani bizim ýazan adymyz şu bizim kontaktda görkezen adlarymyzyň içinde bolsa, näme print etsin? Print diýsin. Şu adym özüni print etsin. Meselem näme bolar? O näme durdur. 1 minut. If ad giriz adlaryň içinde bolsa, indi biz adymyzy alsak, ine şu ýerde Murat ýa-da Aman diýip bir ad girizden bolsa şol. Diňe ady soramajak belise, ady özü girizdi bilýär. Şu ady diýişleň şol adamyň nomery ýa-da e-mail ýa-da salgysyny soraýandyr. Onda näme diýär? Ýende bir ulanjydan input almaly bolýar. Näme diýelim? Meselem
Adyny gözledim, näme? Gözlenýän zat diýsin mesela, gözlenýän zat diýelim. Indi ulonjudan şu adly kişiniň mesela ýanky ýerden kişisiniň nämesini soraýar? Gözleýän maglumatyňyz diýsin mesela. Gözleýän maglumatymyz. Indi biz şu ad girizdik mesela, men Murat diýip girsem, ad girize girýär şu Murat, aldy Murady we Murat diýip ýazandan soň meňe näme çykýar? Bir input çykýar, ekrana bir ýazgy çykýar. Gözleýän maglumatymyz diýip. Indi meniň gözleýän maglumatymy soraýar. Indi meniň gözleýän maglumatymy alan soň nämesin bu? Gözleýän maglumatymy alsyn, print etsin şonu. Gözleýän zadymy print etsin, print diýelim. Ilk bilen men adym print etsin, ýani özüme gerek zady print etsin. Bir minut. Näme şul? Kontaktdal kişiler diýip ýazyp. Kişiler nokat get diýerik almak üçin. Indi men gözleýän adym birinji görkezsin ekrana. Adym bir çykarsyn. Ýani adym çykarmasadam şu gözleýän adammy ilk men gözleýän adammy almaly, ine şu Murady almaly kontaktyň içinden. Ýani şoňa ýetişmeli, ýani Murada ýetmeli. Men Murady birinji almaly, şo ýerden Murady alýan, onu näde bolýan? Kimi girizden bolsam şonu almaly men. Kimi girizdim men? Girizden adym nirä gitdi? Ad girize gitdi. Men onda birinji ad girizi alýan kontaktyň içinden, ýani kişilerin içinden ad giriz diýen data ulaşýan ine şuna. Murat ýa-da Amany barýan. Indi ondan näme almaly men? Ol adyň içinden, ýa şo kişiniň nämesini almaly? Gözlenilýän zadyny, maglumatyny. Onda şoň içinden näme alýar, näme get edýär? Gözlenýän zat diýen mesela. Gözlenýän zat. Eger şonu tapmasa näme etsin? Otur goýup biz eger o ýok ýagdaýyny ýetdirýär. Tapylmady diýip ýazdylar. Tapylmady diýip ýazsyn. Indi if ad giriz, adlaryň içinde şol bolsa, bize näme etýärdi? Şu girden adymyza gitýär, şonuň nämesini gözleýän bolsak, gözlenýän zadyny print etýär. Ine şey. Eger ol bolmasa, başga bir zat bolsa, mesela bizim adymyz, ýazan adymyz başga bir zat bolsa, ýok bolsa näme etsin? Print etsin. Gözleýän kişiniz tapylmady diýsin. Indi şeýtdik. Indi bu ýeri işläp dur. Indi elif diýäs. Saýla 2 bolsa näme etmeli? Biz 2-ni saýlasak menüden 2 näme etýärdi? Çykyş üçündi. Onda näme etsin? Çykmaly. Çykmak üçin näme bolanýar? Break funksiýasyny bolanýar. Bu näme etýär? While loop'un durýar, ýani bizim funksiýamyz işleýän programmamyz şo ýerde durýar. Stop eli. Break diýäs. Indi başga näme boluplar? Else diýelim. Meselem 1 ýa-da 2 ýazmady o. Menüden başga bir zatlar ýazdy. Meselem 3, 4 ýa-da AB ýazsa näme etsin? Print diýsin. Yanlış belgi girizdiňiz. Täzeden synap görüň diýsin meselem. Şeýse we input diýelim. Enter'a basan wagty, ýa-da input hökmanynda biz loop'un içinde bolanymyz üçin şular ýani etsin. Indi biz näme etdik? Muny başdan ýende düşündirelim. Kişiler diýip bir kontakt, ýani bir sözlük düzdük. İçinde näme var? Murat we Aman adly 2 kişini ýazdyk. Murat we Aman adam ýende bir sözlük arkaly datalar goýduk, ýani içine maglumatlar goýduk, nomer, e-mail, salgylar goýduk. Indi biz funksiýamyz etjek bu programmamyz näme iş ýerine ýetirýärdi? Bize şol kontaktdaky adımlardan maglumat gözletýär. Onuň üçin while loop'uny ulandyk. Her gezek täzeden gözletip bilmek üçin. Menüni print etdik ilki. Bir wasa näme edýärdi? Ine saýla input diýdik, ýani birinji input arkaly saýlatýas menüden. Birden bolsa näme edýär? Biz bir saýlasak, bir bassak, kişileriň keylerini, ine keyler näme? Murat we Aman, ýani adlar. Şolary adlar adly ütgeýjiň içine alýar. Eger soň biz adyny soraýas. Näme haýsy kişiniň gözleýän bolsa, ad giriz arkaly adyny soraýas. Eger bizim ýazan adymyz şu adlaryň içinde bolsa, bize gözlenýän maglumatyny soraýar. Maglumatyny ýazýar. Oň näme etýär? Birinji ad girize gitýär, ine şu ada gitýär. Kim ýazan bolsa, oň soň şonuň nämesini alýar? Get ýa gözlenýän zadyny ine. Näme gözleýän bolsa, şu ýerden ýazan zadymyzy alýar. Eger ýok bolsa da tapylmady diýär. Indi işledip görelim muny, işleýärmi? Meselem ad gözledi ýa bir diýär, meselem Murat diýär. Oň soň näme diýär? Gözlenýän maglumat meselem e-mail diýär. Ine e-mailim çykdy we täzeden hem gözleýär 2 bassak funksiýamyz şeýdip durýar. Ine bulam şolar ýani
soňky temalarda has gowy düşündirer.